Biz şäher 20-nji orta mektebiň gatnaşyna durs. Biz Aşyr Muhammetowyň ýadygärligini gatnaşyna durs. Aşyr Muhammetow ozal gyllarbat etrabynyň oglany bolup ulalyn biziň öz ýurdumyzyň türkmen gerçegi türkmen ýigidi bolup ulalyn 1918-nji ýylda daýhan maşgalasyny öňüp ösen. Soňra daýhan maşgalasyny öňüp ösdi. Zehinli, edermen, oğlanlaryň biri bolan soň bir okuwyny dowam etdirip, okap, şu derejeye ýeten. Ine şeýle bir buýsançly mektepde zähmet çekýän, ýagny biziň ýyldaşymyz Türkmenistanyň içeri işler gullugynyň general mayor Aşyr Muhammetowyň adyny göterýän mektepde işlemek, terbiýe bermek, onuň alyp baran işlerini wagt etmek, ýaş nesle geçirmek meniň üçin iň uly wedipe, uly borç hasaplaýarym. Ine men taryh muallimi hökmünde öz ýyldaşymyz hakynda bir näçe maglumatlar bilen çağlarmy her tapakda tanıştyryp durýarym. Aşyr Muhammetow 1977-nji ýylda biziň mektebimizde ady takyp ebedileşdirilýär. Şondan mären biz uly büyüsanç bilen onuň adyny göterýär. Gyllarbat etrabyna häzirki 20-nji orta mektebiniň şu mahallara çelle 100 ýyldan geçen bolsa-da şunuň ýaşy häzirki bugüne çelle bize nusgalyk görnüşi nusgalyk adam. Bizi görelle almagy, öz geçmişimizi bilmäge, geçmişdäki oglanlarymyzyň watan söýüjüligini, bir watana wepalygyny, watana bolan hyzmatyny, ähli zatlaryny gözeňde tutup çağlara öwretmekde bize bir gaty uly gollanmalar hem-de görelle mektep bolup durýar. Biziň ýyldaşymyz ol şeýle bir özüni oňa täsirleri tanap, watanyň halkyň öňünde bir näçe işleri ýerine ýetiren adam. Halkyň fiýlagyna, hormatyna münasip bolan adam. Çağları gurun berende jaly şaýat da ine şeýle zatlar diýip onuň taryh maglumatlarynyň okap berýän olurdy. Ul buýsanç döreýärdi. Ul görün diň bolma diýilşälik ul görsek çağı üçin uly täsir edýärdi. Onuň üçin her bir çağamyzyň sözüne polis boljak, polisiýa boljak diýenleriniň biziň mektebimiziň adyny göterýän hakyky içeri işler gullugynyň general mayory Aşyr Muhammetow. Hemmemize görülýär. 20-nji orta mektebine ýaňy bu dakylmagy, adyny dakylmagy türkmen ýigidiniň esgeriniň watana bolan söýgüsini, onu dören bir watanymyza bolan zähmet söýerligi hemme taraplaryň alanda nusgal görnüşini bize şunu ýadygärlik görnüşini şaýda oturdular. Ine biz öz şahsiýetimiziň görelle alýas onuň häsiýetlerini, onuň şeýle ýumşak häsiýeti, onuň salykatlylygy, onuň tertip düzgünligi, zähmet söýerligi, ugur tapyjylygy bize ýol görkezdi. Ine şu häsiýetleri biz okuwçylara düşündirmekde, olarda watana bolan söýgüni terbiýelemekde uly içeri berýär. General Aşyr Muhammetow watanymyz üçin kän işleri, köp işler eden, hemişe ýolbaşy işlerde işläp, özüni aýratyn tapawutlandyran, watana bolan söýgüsini, hüjümini iş üstüne, iş ýüzünde görkezden, joň bolsa watana bolan gorugyň güýçli bolanyny halkyň hiç wagt ýadyna çykmaýar. Ne Aşyr Muhammetow şonu ýany unutulmaýan gerçeklerin, unutulmaýan esgerlerin biri bolup şunu ýanyp beýik derejeye ýeten oglanlar bilen. Men öz tapaklarymda Aşyr Muhammetowyň içeri işler gullugyny bitiren işleri hakynda ýazan kitaplar bilen tanıştyrýar. Onuň beýik watançylyk urşuna gatnaşyp alan orden medallary bilen tanıştyrýar. Olarda öz beýik şahsiýetimize, ýyldaşymyza bolan hormaty fiýlaglamak, hormaty döretmek, ondan görelle almak emliklerini ösdürýär. Şu beýik şahsiýetimiz Aşyr aganyň özü deregini meniň kakymyň aýallagynyň ýurjysy. Birim gelenine öýümde Aşyr aga hakynda kän gurrunlar bererdi. Onuň jurist ilminiň kandidaty bolanlygyny, onuň okan ýyllaryny,
onun rahmet çekiş hakkında gurrun verirdi. Baralarına onun yumuşacık kayfiyetlerini, onun mülayimligi hakkında ulu buýsunç bilen ýatlardy. Onun yenim Asrağanın Beýik Watançylyk urşuna gatnaşyp tän ordenler getirelligi hakkında. Orden medallarynyň bardygyny 17 sanyk medaly bar, 14 sanyk ordeni bar, bir näçe hormat hatysy bar. Şolar hakkında gurrun bererdi beýim. Ona geljekde de men erkek dogallaryma aýdardy. Asraga ýalyk büyük şahsiýet bolmalylar çağan diýip boldy öwrüne. İçeri işler ministriniň ullugy bilen ýakyn ara gatnaşyp saklaýar. Laytada veteranlar sowieti bilen mektep ýakyn ara gatnaşykda onun wekilleri biziň mektebimize gelip durlar. Olar bilen çağlarymyzda wagt ünlü işlerini geçirýär. Sebäbi bu şahsiýet özüne yumuşaklygy, salykatlygy, zähmetsewerligi, tertip düzgünligi özüne jemlän adam. Ine şu häsiýetleri biz çağlara geçirmekde ulu buýsançly zähmet çekip terbiýemizi dowam etdirýär. Asyr Muhammedow görülenmaga diňe bir söwüşeň ýerlerde däle, söwüşeň işlerde däle, diňe bir watany duşmandan goramakda däle, umuman ähli taraplaryň her bir işini, her bir döwletiň siýasy işlerini işlän wagtynda da ol özüni watana söýgüsi bilen, watan söýüjüligi bilen, işçanlylygy bilen janyny watana gurban edip işleýän gerçekler bilen bolup tanalypdyr. 2018-nji ýylyň 15-nji maýynda Asyr Muhammedow doglan günüň 100 ýyllyk dabarasy boldy. Ine şu dabarany bir Soветranlar Sowieti bilen Gyllarbat polisiýa bölüminiň içeri işler ullugy bilen bilelikde taýýarladyk. Ähli mihmanlar çağırdyk. Bütün Balkan welaýetinde zähmet çekýän polisiýa ulgamyny ýaş närmeleri çağırdyk. Ine şadymdan almaly häsiýetleri jemlemek üçin uly ýygnak geçirdik. Ýygynden mektebimizden toý dabara boldy. Onuň çağlarymyz görüýte taýýarlan goşgularyny, aýdymlaryny aýtdy. Gelen mihmanlaryň öňünde uly konsert programy bilen çykyş etdi. Ýygynden hemmämiz bile oturup uly toý sadakatyny berdik. Aýyp tewir etdi. Şol toýum aty täsirli boldy. General Asyr Muhammedowyň ähli dogan garyndaşyny, nesillerini, neberelerini, häzir bu neçele gelen nesil daragtlaryny çağıryp, biz şoňa hormatymyzy ýene bir çağalar üýşürip şoň görkezdirdik. Ýene bir şaýda Asyr Muhammedow öz maşgalasyndan gyýdy bar eken. Ol gyýda Mogollyň eken. Ine şol gyýdynan bir mihmançylyga çağırdy. Ol gyýdy öz kakasy hakynda şeýle öwrenilýändigini, kakasyna hormat goýulýanlygyny, ondan görülle alınýanlygyny buýsançynyň çägi bolmady. Bu ýerde aktyklary geldi. Onuň mekdebiň öňündäki ýadygarlyga uly gül desteleri goýuldy. Ine şeýdip çağalarymyzda watanyň öňünde hyzmat eden, ýylygynyň halkyň ynamyna giren beýik şahsiýetlere hormat goýmagy terbiýelikde Mogollyň öňünde mukaddes borç. Asyr Muhammedow hemişe de bize görelli görkezdir. Sebäbi biz ina özümiz näçe ýyllar ýaşasagam hiç wagt Asyr Muhammedowyň edermenligini unutmazar. Nesilden nesile geçirip getirýär. Watan söýmegi, watan maradaky aladanyň, umuman türkmen halkynyň baýdygyny hemişe belentde saklamagyň hakyky görelli nişany. Ne şeýle adamdan uğral, şeýle häsiýetleri Mogollyňlar, okuwçylar özlerine jemlemek bilen bir zähmet çekýär. Şeýle mümkinçilikler dörediklerin gahrman arkadagly gahrman terdarmyza öz minnetdarlygyny bildirýär. Jallary sag bolsun, başlary dik bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan işleri elmydama rowaç bolsun. Ýaxşy adamlar hiç wagt unutulmaýar. Goý olar hiç wagt unutulmasyn. Olaryň ýagty ýadygärlikleri hemişe nesilden nesillere geçilip, agzdan dilden dillere geçirilip dowam bolsun. Şun ýaly ajaýyp fursatlary döredip berýär. Biz geçmişimizi, geljegimizi, häzirki döwrimizi arkaýa döwrenip çağalara ýetirip bilmäge mümkinçilik döredýär. Hormatly arkadaly gahrman terdarmyň janlary sag, başlary dik tutan
tutyan tutumly işleri hemişe ruwaçlyklara beslenmegini arzu edýän.